Hormatly vizewarjylar, hormatly bidigollayjylar, sunuwady aýdymy sady şygyrlar söýjüler, aýtşymyz ýaly maral Türkiýede bugün bize mihmançylykda bolýar. Nesip bolsa o aýdymlaryny size ýetirer, maral sizi şuň ajaýyp ýadygymyzda hoş gördük. O aýdymlaryň bilen gelersiň diýen umytlarymyz bar. Hormatly dinleýjiler, biz maraly şeýle sonra bilen ýüzleneli. Maralyň iň gowurýan bagşysynyň kimdigini bilelim. Ona özüňem bilen. Sağ olun syýlanyňyza hormat edeniňizde ilki bilen janyňyz sağ bolsun hemmeňizde. Meň gowurýan bagşym Bahar Hojaýewa. Halipa diýip bilýän bagşlam. Akgülzan var. Gülşeren. Hemmesini gowurýan bagşlar. Galbersedene şerde Leyla Şadurdiýewa, Enes Rejepowa bular çağrymdan mümkinler gatowurýan. Owarlar bilen dolsun janlar sağ bolsun. Şahatdiňe zinal bagşylar aýtdyňyz. Oğlun bagşylardan kim gowurýar? Oğlun ordan Gurt Yakup'dan başlayın. Gurt Yakup Ali Pamız merhum Pahir tanýar turun men şo wagşyny çağrymdan gowurup dinleýärdim. Ağamrat Öwel Mehmedov, Barly Hajiýew. Galerside ýaşlardan Haji Avat Dönmezov şolar ýa. Bayine biri. Adi bu şurup diýdi. Toýa gelen. Nazira bip. Şutaýda soratlary görkezäýär bular pursatlar. Köp sağ olun. Maral minnetdarlyk bildirýäs. Maral aýdymy aýdaňyzda oturup aýtsaňyz, gowumy dik durup aýtsaňyz bolýar. Tans edip belletdi. Diňe tans edip men dur bilem owa. Halka aýdym aýtman gowurýanmy, estrada aýdym. Hemmesine. Sağlığımdan hemmesine gowurýardy, bürüm başarmadan. Hemmesine aýtýardym. Şuňky ýagdaýymyzda näýlik söýüp aýdym getirdiňiz? Bugünkü ýagda diňe söýüp aýdymlaryny gowurýanma bilýän. Söýüp aýdymlardan Söýgülimdi maňa, elleriň ber maňa, yarımdi, canımdi, söýendi sen maňa. Söýgülimdi maňa, elleriň ber maňa, yarımdi, canımdi, söýendi sen maňa. Şat burdan aýdymlar gowurýar. Köp sağ olun. Maral, ona näme ýazypyza? Üstüne gardyga diýäs, dinleýijilerine tap, seni gollarlar diýen biziň hormatly vizewarjylarymyz, sunuwat söýüjilerimiz seni gollarlar diýen umytlarym bar. Hormatly vizewarjylar, Maral Türkiýede ýazypyz dogam esas Maral sana ýene bir 2 saat soramyz, ondan soň saklap durmaz, sen aýdym bilen ýene dagramyz dogam eder. Ýa-da diýen neldirse? Ýok, gatyrykly. Bolýar. Ona hormatly vizewarjylar, Marala siziň hem pikiriňiz, sorawlaryňyz bizi ýörýte. Siz bilen maslahatlaşyp berýäs, Maral. Sen bilen ýagny nähile? Beş, kejeleşýän bagşywam. Sunwatda. Hökman boldy. Bilemok, mene sadalygymdan ýa ünsürem ýetişmedim olara, sanyken. Gat köp. Ýöne mendiň öz ýolum bildim. Olara senem mowy. Ben has odinde yöredim, vallahi kän ýaklaşan men bilen gidişenim. Öwretmedim. Ýöne men halyp bolam ýasyna kakam, dowunam. Şoň üçin men hiç il kösenmedim sunwatda. Emmekşiň zaňa bolsun, ýola çykyp. Sağ olun. Size minnetdarlyk bildirýäs. Ona Maral özüňizde ýa aýdaly beýleki bir adamlardan nähili häsiýetler gowurýaňyz? Özümde hökman sabırlygy. Bir aknetli, diňe öňe aknetli sabırlygy görýän. Galberside adamlarda 200'lügi iň halamyan adam. Owa, men misal üçin seni mudama görýänmen. El mudama şogam bar. Meni görýärler, oý şo Maral, şol adam bolmagy isleýän ýöne gynarsak da olarat. Men pikirimçe mende kän wagt gelýär durmuşda. Bir gün örseň bir durly, ertesi örseň bir hili. Iň halamyan häsiýet. Ona indi dinleýek öňden çykjak adam bar. 100 bolsun. Sen aýdyň o täsir bermesin. Bizem şeýle diler. Bolýar minnetdarlyk bildirýär, ona Maral
yine acayip aydımlar bilen hormatly dinleyijiler Maral Tyrkişewa dabaramady, ýazgymyzy dowam edýär. Sana dostum men derdimi koyarsa yine sana dostum men derdimi koyarsa gaydım bir duygularım sen beni ağlayarsa gaydıp bir duygularım sen beni ağlayarsın. Aile geceleri ağlatırdım, şimalım tüyümü sana yeterdim. Anana yürüven hiç karar takma, sen beni ağlayarsın. Aile geceleri ağlatırdım, şimalım tüyümü sana yeterdim. Anana yürüven hiç karar takma, sen